On birden jelese terjimeýi Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Elhamdülillahi wal minna Allah Taala towfik beripdir. Daşdan ýakyndan gelipdirsiňiz. Maňa da Allah Taalanyň towfigi Kurandan eşitmeklikden çürim gelipdiris. Kurandan aýtmaklykdan çürim, Kurandan düşünmeklikden çürim gelipdiris. Hem Allah teberek we taala öz pak kelamynda Sure Esrada aýdypdyr ki, Inne hadal Kur'ane yehdi lilleti hiye akvam. Şu Kuran behterin ýoly hedaýat etýär diýýär. Iňki behterin ýola Kuran hedaýat etýär diýýär. Elbetde, Kuran hedaýat etýän bolanda Kurany Kurany ussatdan hem öwrenmeklik gerek. Eger sen Kurany öwrenseň, Kurany düşünseň, Kurany ussat bolmasa, Kurana amal etýän ussat bolmasa, şo Kuran bilen şol adam bizi näme etýär? Gomrah etýär. Ýoldan çykarýar. Onam ussadyň Kuranylygyny ýa däligini nämede bilmeli? Kepde bilip bolmaýar ony. Ony amalda bilmeli. Amalla bilmeli. Amalynyň dogry-dogry däligini näpürüm biljek sen hamana. Ony maňa saňa sadaja Hanefi mezhepde bilmeli. Mezhebe görä bolsa, şol adam maňa saňa Kurany ussat. Mezhebe görä bolmasa, ýöne sözi bir zat diýýär, amaly başga bir zat diýýär, ol maňa saňa Kurany ussat bolmaýar ýani. Kurany ussat beter möhüm zat bilýärsiň. Onuň şu taýdan Alhamdan biz doga edemizde Ihdinas syratal mustagim diýip doga etýäs-de. Ýagny bizi dogry ýola sal. Dogry ýol haýsy? Kuranyň ýoly-da. Muşahhas bir zat. Pygambaryň ýoly. Emma Allah Tagala näme diýdi? Syratallezine en'amte aleyhim. Ýagny nygmat berlen adamlaryň ýoluna sal. Kim şolar? Pygambarlar, şehitler, syddyklar, solahalar. Her rekatda we-de adamlaň, şu adamlaň ýoluna sal diýýäň-de. Bir sürü adamlar bar, şolar Allah Tagala en'amallahu aleyhim, en'amte aleyhim diýýäň-ä, ýa Allah nygmat beren adamyň ýoluna sal, Allah Tagala şony 69-njy ýa 59-njy aýatda Sure Nisada en'amallahu aleyhim, Allah nygmat beren adamlary pygamberler, syddyklar, şehitler, solahalar diýýär. Yzynda ýene adamlar hakynda doga etýär Alhamda. Gaýryl magdup aleyhim ýa Allah, gahry-gazaba salynan adamlar bar, şolaň ýoluna salma. Olar kim? Bilip etmeýänler. Welezzallin, gümrahlaň ýoluna salma. Olar-da adamlar. Olar kim? Ýa efrat etýärler, zyýadyrewi, ýa tefrit edýärler, kemçilik etýärler. Ýa din-diýanatyň şowgy bilen artdyrýanlar bar, ýa din-diýanatyň Hudaý saklasyn ýigrenip barşyna kemeltýänleri bar, bilýäňmi? O zaman her rekatda biz Alhamda Allatagaladan Güne 32 rekat namaz okaýas-da, her rekatda şo adamlara doga etýäs biz, bilýäňmi? Adyş ýaly nygmat beren adamlaryň ýoluna sal. Gaýryl magdub aleyhim gahry-gazap salynan adamlar bar, olaň ýoluna salma. Welezzallin ýoluny ýitiren adamlar bar, olaň ýoluna salma. We-de üç güruh adamlar bar şu taýda, bilýäňmi? Üç güruh adamlaryň hakynda, ik bir güruhyň hakynda ýa-da şolaň güruhyna salaweri, ol iki güruhyň jematyna salmaweri. Şular kim adam şular? Näme diýip adam çonki Kuran Allah Taalanyň kelamy bolşy ýalak şol kelamullany düşünen adamlar da gerek. Amal etýän adamlar da gerek taki men sen näme etsinler şo Kuran bilen näme etsinler hidaýat etsinler Kuranyň ýoluna. Ýogsam şu Kuran bilen bar ahim görseň ölüler çagyrmaly diýip beren bar. Şu Kuran bilen ölüler çagyrmaly diýip beren bar. Şu Kuran bilen aý gyrky ýüzi ýyl dogry diýip beren bar. Şu Kuran bilen sähet tutmaklyk dogry diýip beren bar. Şu Kuran bilen ýyldyz tutmaklyk dogry diýip berenler bar. Şu Kuran bilen Malahym ýehudi mesihi-de hemişeki jähennemde galmaýar diýip beren bar. Şolar haýsyl adamlar? Ol bir adamlar eke Kurany ussat däl şolar bilýäňmi? Kurany ussady biljek bolsaň şu En'amallahu aleýhim nygmat beren adamlar pygamberler bar, syddyklar bar, şehitler bar, solahalar bar. Şu dört jemaatyň ýoly maňa saňa nirde tapylýar? Henefi mezhepde tapylýar. Mezhepde görä bolup bilen ulamala şolaň ýoly pygambarlaň ýoly, şehitleň ýoly, syddyklaň ýoly, solahalaň ýoly. Buzurgi seraser be goftar nist, do sed gofte çunim kerdar nist diýýär bilýäňmi? Buzurgi seraser be goftar nist, keplemeklige gezek galsa her kim kepleýär, her kim Kurandan kepleýär, her kim hadysdan kepleýär. O pygamberimiz özi aýdypdyr-da, Ýehudiler 71 bölek boldy, mesihiler 72 bölek boldy, meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir diýýär. Meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. 73 bölegiň-de ýetmiş üçüsi Kurandan aýtýar şola. Hadysdan aýtýar şola. Şolaň bäş wagt namazy deň, arazasy deň, hajy deň, Kurany deň, pygambary deň, şerigaty deň, hemme zat deň. Näme deň-dä? Ýa Resulullah Huda, muň haýsy jenneti diýenlerine ýekeje bir diýipdir. Ýa Resulallahyň näme alamaty bar? Ellezine hum ma ene we aleýhi ashabi. Men bilen ýaranymyň ýoly şo diýipdir. 72-si hata barýar, 72-si jähenneme garşy barýar, ýekeje birje ýol nejat tapjak şu 73-den. Ýa Resulallah haýsy bir jemaat? Alamaty näme? Ellezine hum ma ene we aleýhi ashabi. Ol bir jemaat eken men bilen ýaranymyň ýoly diýipdir şo. Men diýýänä biz ähli sünnet diýip düşünýäs şony. Ýaranym diýende wel jemaat, ähli sünnet wel jemaat. Pygamber Huda salam bilen sahabalaň ýoly bilýäň. Otam şo zat maňa saňa tebellur tapypdyr, açyklanypdyr. Nirde? Mezhepde şu dört mezhep bar şu dört mezhep. Dogry şu Allah Tagalanyň pygamberiniň we sahabalaň ýoly maňa saňa açyklap beripdirler bilýäňmi? Açyklap beripdirler. Näme diýip sen şu günki gün gelakanam biri tarowa sekiz rekat diýende biz muň alyp barýan ýoly ähli sünnet we jemaata görä dä diýýäs bilýäňmi? Näme şeý diýýäs? Çünki pygamberimiz diýipdir-de, men bilen ýaranymyň ýoly dört mezhebiň-de dördüsinde tarawa 20 rekat, şol bar Hulafaý Raşidiniň wagtynda 20 rekatlygy näme bolupdyr bilýäňmi? Ejma bolupdyr. Hezreti Omar razyýallahu anh wagtynda ejma bolupdyr. Onuň üçin tarawa sekiz rekat diýende näme bolýar? Şola sahabalaryň ýolundan çykan bolýar. Ýa wagty ki gelýär bir adam ähli sünnet adyna üç talagy bir talak hesap edende biz şul ähli sünnetden nä diýýäs ahyn? Ahuna beter gaty gitýäň. Ýok wede şu üç talagy üç talak hesap etmek Hazreti Omar razyýallahu anh wagtynda ejma bolupdyr şuňa. Sahabalar üýşüpdirler, bir çukura tüýküripdirler. Aga üç talak, şu günden bäri üç talak diýipdirler. Şondan bäri ejma bolan zatdan gelip biri çyksa näme etýär? Şol ähli sünnet we jemagyň tertibinden çykýar. Otam gürrüňi beter çaşyrman beýläk şeýläk, Kuran bizi behterin ýola hidaýat etýär, ýöne Kurany Kurany ussatdan öwrenmeli. Ussadyň Kuranylygyny däldigini näce biljek? Amalyny gözlemeli. Amalyny nirde dogry dogry däldigini biljek bolsaň, Henefi mezhepden gözlemeli. Hem etigada gerek galsa, hem amala gerek galsa. Indi bardy dersimiz kyrkylynjy aýata Sureýi Bakaradan. Geçenki aýlat aýatlarda we ştada mufessirler repte aýat diýip bir gürrüň tap getiripdirler. Repte aýat diýýär-de. Şu atamana göre men ýa bir kep kepläp durun. Indi o kepim bu kepe ýapyşjak bolup baraýly dersimizde diýdim-de. Ol aýdyp barýan kepi bilen muny rept berdim bilýäňmi? Kuranda-da Allah tebarek we taala şu aýatlary muhtelif getiripdir-de, indi ştada Beni Israillere ýüzlenip aýtýar. Geçende şulardan kep ýok. Geçende şulardan kep ýok, bilýäňmi? Gel akynam birden Allah Taala ýa Beni Israil, Eý, Ýakup aleýhissalamyň, Ysraýylyň oglan-uşaklary diýip şolara ýüzlenende, hom ulamalar şu aýatlaryň arasynda rebt berýärler. Öňçä beý diýdi, soran beý diýdi, soran beý diýdi. Indi şu taýda şu derekde şuny Hudaý Tagala aýdyp dur diýip, aýatlaryň arasynda hem rebt berýärler, bir-birine ertibatyny bergarar etýärler. Şonda sen şu wagt bar ahyryn bir adamçylykda-da biri kepläp dur-da, hom bir kepläp duran kepi birden-de başga bir zat aýtýar. Bu kep bilen o kepiň arasynda ertibat ýok. Sen bir goňk bolýaň, nätdeýip bi diýýäň bilýäňmi, düşünişmän galýaň-da, ta antygyň çatýança näme diýýäň sen diýýäň. Birden kefiňi üýtgetdiň-ä diýýäň bilýäňmi. Biziň bir dos oglanymyz bar, adyny aýtyp bermäýin. Otyrka özi şeý pikir edip, pikir edip, birden-de bir zat diýip goýberýär-de. Onam bu göwünden gaçan ýaly näme diýýäň sen diýip dur. O görseň özi bäş dagy şoňa pikir edipdir, bir zat diýipdir şo kellesindäki. Budan kellesinde näme barlygyny bilemzok. Täze düşünişýär şoň näme diýýänine. Rept ýok, aýtýan kefi bilen, öňki aýtýan kefi bilen bu aýdyp duran arasynda ertibat ýok bilýäňmi. Olam Allah tebarek we taalanyň öz pak kelamynyň aralarynda ki görseň Marahym öňçä bir kep aýdyp gelýär soram başga bir kep başlanda şoň arasyna näme rept beripdirler. Olam Rabbimiz Allah tebarek we taala başda başda bäş aýat geldi, dört aýat geldi çyn muhlyslaň hakynda. Soram iki aýat geldi çyn kafirlaň hakynda. Kafirler diýdi Hudaý taala hiç wagt olar toba etjekkä diýdiler. Çünki olar öz Hudaý tarapyn beren istedany harap edipdirler. Hiç wagtda Hudaý tarapyn öwürmejek bolanlygy derekli ýüreklerine möhür urupdyr diýýär. Soramda ençeme aýat, 20 aýat dagy ady musulmanlaryň hakynda geldi. Ki olara näme diýilýär? Munafyk diýilýär. Soram Allah tebarek we taala öz Rablygyny sabyt etdi. Kuranyň haklygyny sabyt etdi. Hudaý tebarek we taala haka gerek galsa hiç bir zatdan çekilmeýändigini sabyt etdi. Soram Adam atanyň hylgatynyň, ýaňky halyfa bolmaklygyny, Jennetden näp bolup çykarylmaklygyny zatdygyny aýdypda, soram Allah tebarek we teala bir kanuny külli aýtdy ki, Kulna ihbitu minha jemi'a baryň indi iniň ýere garşyn, ki men Allah tarapyndan size hidaýetnama geljek, Kuran, geçenki pygambarlar, geçen kitaplar şu hidaýetnamalar, Femen tebi'a hudaýa, her kim men Allahyň hidaýetnamasyna taby bolsa, oňa gorky-da boljak ýa, narahaty-da boljak ýa, emma olar iki şol Hudaý Tagalaň getiren şerigatyna kafir bolsalar, şoňa dogry durmasalar, olaň barjak jaýy näme diýdi? Jähennem diýip aýtdy. Indi Rabbymyz Allah tebarek we taala Ýa Beni Israil diýip, Beni Israillilere ýüzlenip dur. Näme rebt bar diýýär? O taýda Medine-i Munawwere. Sure-i Bakarada näme? Medeni, Medine-i Munawwerede nazyl bolan sura. Otam şol ýehudyň milleti Beni Israýyla, Musa aleýhissalatu wessalamyň gowmy, Isa aleýhissalama iman getirende, şola Medinede ýaşaýarlarmyşdyk. Köp adammyşdyk özleri-de. Üç däne ulakan galalary barmyşdyk Medinäniň töwereginde, Benu Kureýza diýip bir taýfa, Benu Nedir diýip bir taýfa, Benu Keýnuka diýip bir taýfa. Indi şular ulakan jamagat, otam bula owal pygamberzada-da, Pygamberzada, şo zamanyň kafyrlary, muşrikler, zatlar şolara awaldan bir sylag-hormat goýarlarmyşdyr. Bula ähli kitap, bula Musa pygamberiň gowmy diýip, şolara has-has bir sylaglar ederlermişdikler. We hatda bara hem şola, ýagny şol şo zamanyň ýehudileri şo aralarynda uruş bolanda, zat bolanlarynda pygamberiň pygamberçiligi ýetmezden öňünçä şo zamanda doga ederlermiş, Ýa Allah şo ahyrky pygamberiň, ahyrky ummatyň pygamberiň Hormatyna bizi jeňlerde kömek et diýende, Allatagala şol piruz edermiş diýýär. Şola şonda bolan habary bar. Hatda wagtyky pygamberimiz pygamber bolup gelende, şol Mekgäň kafyrlary, müşrikleri şony Medinä bara hem adamlaryny iberýärler. Baryň şuny ýehudilerden soraň. Awwala şu jeňlerde zatlara şeýdip doga etýärdiler, piruz bolýardylar. Şu gelen pygamber şo pygambermi ýa başga birimi? Bilýäňmi? Şu gelen pygamber, şo pygambermi, başga pygambermi? Ozam şondan bir aýdylanda, o ýahudylar näme diýýär? Şondan üç zat soraň diýýär. Iki zat eger jogap berse, birine jogap bermese, şol bilemak diýip aýtsa, pygamber şo diýipdir. Üçüne jogap berse, pygamber däl şo diýipdir. Awalkysy näme? We ýes'eluneke an zil-karneýn. Zul-Karneýnden soraň diýipdirler-de. Ki şo näporm adam, näjür adam, näporm patyşa? Ondan soram näme? Ol Äshaby Käfden soraň diýipdir diýýär. Üçlenji sorag näme? Kyýamat haçan boljak? Kyýamat haçan boljak? Bir rowaýatda gelýär, ruhdan soralypdyr diýýär. Otam şol wagtky müşrikany Mekge şol ýehudiler soraglary eşidip-de, gelip Pygamber aleyhisselam ýanyna gelenlerinde, Ýa Muhammet, şeýle, şeýle, sen şuň hakynda näme diýýäň? Zulkarneýniň hakynda näme diýýäň? Ashaby Käfiň hakynda näme diýýärsiň? Ruhuň hakynda näme diýýäň? Kyýamatyň hakynda näme diýýäň diýende, Pygamberimiz dol Jebraýyl aleyhisselam gidip gelip duranmyş-da dol-dol. Ony ertir jogap bererin diýipdir diýýär-de Pygamberimiz. Inşaallah diýmekdir pygamberimiz. Ýadyndan çykypdyr. Inşallah Hudaý islese, Allah towfyk berse diýdigi-de, ýadyndan çykypdyr. Şu inşallah diýmedigi derekli pygamberimiz Allah tebarek we taala ony näme etýär, agah etýär, keseminiň dogry däl diýip, on bäş gün dagy wahyý gijä galýar. On bäş günläp wahyý gijä galýar. Onsoň şo zamanyň müşrikleri ýaman-ýaman ajy sözleri aýtmana durýarlar. Ýaman-ýaman kepleri ýetirmän durýar. Nauzubilla, bir aýdan kepleri şemişdik, häki, muň ýanyna gelýän jyn muny äpberip gidipdir diýip aýdypdyrlar diýýär, Hudaý saklasyn, diýýär. Ohm şol ýalak ýaman-ýaman gürrüňleri aýdyp, soňam on bäş gün soňra Hezreti Jebraýyl aleyhisselam gelýär we soragynyň jogaby berýär. We ýeseluneke an zil-karneýn kul seatlu aleýkum minhu zikra diýip, ony Hudaý tagala açyklap aýdypdyr, pygamberimiz şony okyp berýär. Ashaby Kehf bolsa, ony okyp berýär. We ýes'elûneke anir ruh, ruhdan soralanda, muny men bilemok, aýt ki şolara, Kulir ruhu min emri Rabbi we ma utitum minel ilmi illa kalila. Men-de bilemok diýen. Ýa kyýamat haçan boljak, bilemok diýipdir diýýär. Hak pygamber şonda sabyt bolupdyr diýýär. We inşallah diýmekligiň-de ähmiýeti-de şo suratynda sabyt bolupdyr. Onam şu suratynda aýtjak bolýanym, şu tada ýehudiler Medinede ýaşap ýanda köp millet, awwalan ynam edilýän millet şula dolanasa, şula iman getirasa köp adam dolanjakda. Onam Allah tebarek we taala şo derekli şolara has ähmiýet goýup, öz pak kelamynda şolaň adyny tutup, şolaň atalarynyň adyny tutup, şolara näme edipdir? Ýüzlenipdir Hudaý tebarek we taala. Ýa beni Israil ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleýkum we ewfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum we iýýaýe ferhebun. Käwagtlarda irad alýarlar bilýäňmi? Adam nägadar gawy sorag edende düşünjek bolup sorasa. Sen sorag etýäňda, şu wagt hamala men owada Kuran okydym. Auzubilla-da diýmedim, bismilla-da diýmedim. Hop indi sen şu zady men bir zat edip durun ki awwalky eşidilýän zada ters. Onda sen şadan sen bilesiň gelýär-dä. Şu soraňda edebi raýat edip adam düşünjek bolup sorasa. Ahun aga bi bize-de okysaň bolýamy muny? Şu wagt ýaňky birden dessan goýdum düýn-öňňin. Onda şony şoň etegine tarap sorag edipdir bir haty biedebi. Ýa sorag etmäň-de özi bir ugry bar-da bilýäň bir ýoly bar. La adri nisful ilm. Bilemak diýmeklik ylmyň ýarysy diýipdir pygamberimiz. Sorag etmekden-de bir edebi bar-da. O-da Kuran okuyylmaklykda, şu wagt hem men Kuran gyraat etjek-da. Kuran gyraat etjek bolanda şoň başynda Auzu billahi mineşşeýtanirrajim, Bismillarrahmanirrahim diýmegiň hokmy näme? Mustahap. Etseň edam bolýar, etmänmiň günäkärçilik ýok. Biri Kuran alakam öňüne Kuran gyraat etjek-de bolanda başda şeýle başlaberse, şol adam gawy iş etmäpdir, ýöne günäkär-de bolmapdyr ýöne. Düşündirip bilýärmi? Dogry Kuranda we izâ qara'tel Kur'âne festaiz billâhi mineşşeýtanirrajim diýip Hudaý Tagala her gezek Kuran gyraat etseň Auzu billahi mineşşeýtanirrajim diý diýipdir. Ýöne şo diý diýmegiň hokmy näme? Wajypmy, sünnetmi, sünneti mustahapmy? Jemalul Kuranda şoňa mustahap diýipdir bilýäňmi? Onsoň aýtjak bolýanym, bular şoň şoňsuna gürrüň ki, biri hemen töwride auzu billah bismillah terk eden bilen günäkär bolmapdyr, ýöne gawy iş etmäpdir ýöne. Ýöne bu tada biz şo gürrüň beremizde muňa gyraat diýilmeýär. Muňa esteşhat diýilýär-de. Şu wagtam mana gürrüň berip duň, aýaty Kuran getirýäň. Gürrüň berip duň, hadys getirýäň. Gürrüň berip duň, aýaty Kuran getirýäň. Şol aýtjak gepiňe şony delil getirýäň-de. Esteşhat diýilýär-de. Ony Pygamber Hudaýsamyň özi, sahabalaryň özi şu gürrüňleriň arasynda aýaty Kuran okaýanlarynda şonda öňçä Estaizu billahi diýmäpdirler şolar. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim, Bismillahirrahmanirrahim diýmäpdirler. Sadaja barahym aýaty Kuran okaýarlar. Wagtyky Syddyk razyýallahu anhu Pygamber Hudaý ölenden soňram şo tada ýaňky Beni Sakyfada bar ahym şo üýşýärler zat etýärler. Hezreti Omar razyýallahu anhu o tada gylyjyny eline alypdyr. Her kim Pygamberi öl diýip aýtsa özüm öldürjek diýip, şonda Syddyk razyýallahu anhu aýaty Kuran okaýar, Wa ma Muhammedun illa rasul kad halat min kablihir rusul Efe in mâte ew kutile inkalebtum alâ a'kâbikum we mâ Muhammedun Muhammed aleyhissalatu vesselam däl illa rasul meger şo bir pygamber we mâ Muhammedun illa rasul Aýatyň yzy gelmedi. He? Kad halat min kablihir rusul Awal geçen pygamberler ýalak o-da bir pygamber Efe in mâte ew kutile eger pygamber ölasa ýa öldürilasa inkalebtum ala aqabikum siz yza öwrüljekmi diýýär Hudaý Taala. Şonda Sydyk razyýallahu anh şu aýaty okaýar, Auzubilla diýenak, Bismillah diýenak. Şu aýaty okaýanda aýat sahabalar näme diýýär? Äwwelim bar şu aýaty düşünip eşiden ýalak bolduk diýýärler. Täze inen ýalak boldy diýýär. Täze bir Janymyza jan goşulyp, hä, Hudaý Tagala ol aýdypdyr şoň Kuranda bilýäň, bir zat başyňa gelmese adam ony düşünmesi kyn bolýar. O zaman aýtjak bolýan şu suratynda soramyz sorag soramyzda edebi riaýat etmeli, şeýle dälmi? Şu suratynda bilmeseň-de bilemak diýip aýtmaly. Bilmeseň bilemak diýmeli. Onuň hiç bir utanjy ýok. Pygamber pygamber bolup bilemak diýipdir, bilýäňmi? On bir ýerden urupdy, Ahun aga men seň aýdýanyň hak-a diýdim, bu obada üç-dört sany gürrüň agzady, meň başyma düşdi-le diýýär. Ýok, ýok, sögýärler maňa diýdim. Men Hudaýy sögüp ýörler diýdim men. Saňa näme sögjek millet diýdim men. Hudaýy sögüp ýörler. Hudaý ki, Hudaý iýdirip dur, içdirip dur, hemme zadyň şo bilen. Pygamberine sögüp durlaň. Sen-de Hudaý bilen pygamber diýip saňa sögülmesin. Heý boljak zat şo bir. Beýle musulmançylyk Kuranda tärif edilmäpdir. Beýle pygamberçilik, beýle musulmançylyk pygamberiniň tertibinde ýok. Kep eşitmek, gürrüň eşitmek. Düýn-de biri näme diýýär? Bu gürrüň haçan tökelmeli diýýär-de. Men gürrüň jähennemde-de bar gardaş diýdim. Ýöne diýdim, şu dünýede diýdim, uruşsaň hakdan çürim, oklaşsaň hakdan çürim, kömekleşseň hakdan çürim, sag-aman imanly aşsak, biz jennete girsek imanly adamdan gürrüň tökenjek, emma şy imançylykda, musulmançylykda dogry zähmet çekmäni aý maňa näme diýip ganymat bolup gezipde, Hudaý saklasyn imansyz gidasak, munafyk gidasak dogry jähennem, o tada gürrüň ýok tökenmeýär diýdim. Şu jähennem durşy dawa özi. Sen etdiň-de, sen etdiň, sen etdiň-de, sen etdiň, ýa Alla, şuny etdiler, şuny gümrah etdiler, falan etdiler diýip, jähennemde durşy dawa diýip. Men gürrüňe tökenmek ýok diýdim. Gürrüň ta şu dünýe ba, ba. Sag-aman imanly alsak gürrüň tökenýär. Emma imansyz gidasak jähennemde-de gürrüň bar. Gürrüňde jähennemde ullakan dawa özi, bilýäňmi? Ýa Alla, wel'anhum, ýa Alla, şol lagnet et şulary. Ýa Alla, şulary Nej'alhuma tahta agdamina, ýa Alla şu bizi gümrah edenleri getir, şu aýagymyň şagyny depeläýeli diýýärler. Işleri-de ot ýaly. Ýa Alla şuny etdiler, şuny etdiler diýip, hemişe dawa bolup durjak Hudaý tarapdan. Ýöne dawamyzy töketjek bolsak, dawamyzy şu dünýede etmeli. O zaman Allah tebarek we taala Ýa Beni Israil diýipdir. Ýa Beni ýa ýa bolýar-da. Eý diýip aýtdygy. Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar. Ýa şu suratynda Allah tebarek we taala nida beripdir-da. Kuranda ulamalaryň tahkygyna görä segsenden eýräk ýerde Allah taala imanly adamlara ýa eýýuhellezine amenu diýip hitap edipdir. Bu taýda Allah taala ýa beni Israil diýipdir. Beni Israil, beni diýen oglanlar diýip aýtdyk. Israil Ýakup aleyhisselamyň lakaby. Umumy suratynda hemme pygamberleriň bir ady barmyş diýýär. Meger biziň pygamberimiziň palança ady bar. We bir-de Ýakup aleýhissalamyň iki ady barmyşdyk. Ady Ýakupmyşdyk, aleýhissalam, lakaby Beni lakaby Israilmişdik ýani. Israil diýen manasy ne Abdullah diýip aýtdygy. Il ýani Huda diýdigi. Jebrail, Mikail, Israfil we Izrail diýen şu il ýani Huda. Şoň öňündäkiň başga bir manasy bar. Galyben hemmesi şaýat bir abd manada bolsun. Indi Israil diýeni ýani Abdullah, Allanyň bendesi diýip, şoňa lakaby şomişdik, Allanyň bendesimişdik bilýän. O zaman Allah tebarek we taala şada Ýa beni Israil, ýa ýa beni Ýakup diýmedi şulara. Eý Ýakubyň oglanlary diýmedi Allah taala. Näme diýdi? Ýa beni Israil, eý Allanyň bendeleriniň oglanlary diýdi. Ýani wede siziň ataňyz kim? Siziň ataňyz Abdulla, Allaň bendesiniň ady, Allaň bendesi diýip ady alan, siz-de şolardan önüm ösen, sen ogul şolaň oglan uşaklary, siz aňryňyzy tanyň-ha, aňryňyz şeýle bir hudaýlykly-ha diýip aýtdy. Adamzada şo-da sebäp bolýar-da bir pälinden gaýtmaklyga, eý seň ataň kim, seň eneň kim, seň kakaň kim, baba sen näjür adam diýip bir adama şo-da bir päsgel bolýar ýagny. Osam Allah tebarek we taala sada şol Ýakup aleýhissalamyň lakabyny aýdypdyr. Osam soňra näme diýýär? Ýa beni Israil, eý Abdullanyň oglan uşaklary, uzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleýkum. Siz beni Israililere, Ýakup aleýhissalamyň oglan uşaklaryna, şol Allanyň bendeleriniň oglan uşaklaryna, siz uzkuru ýatlaň nagat nygmatlary ki siz üçin Allah men berdim diýýär. Uzkuru elleti, ni'metelleti en'amtu aleýkum. Men size nygmat berdim, şony siz ýatlaň diýýär. Näme nygmat beripdir? Umumy şo bize-de köp nygmatlar berlipdir. Ýöne olara has bir nygmatlar berlipdir. Köp pygambar iberilipdir şolardan. Şolardan köp pygambar iberipdirler. Şolar pygambarzada, aňyrsy bir şuparyň kitaply, zatly bir milletmişdikler. Şeýdämi? Onsoň bärdäki nygmatlar-da nygmat, olar-da ulakan nygmat. Nygmatlary ýatlamaklyk gerek gazawada biz şo şu Kuran okyp barýarkak şuny dogry Allah teberek we taala şolara aýdypdyr ýöne sen özüň aýdan ýalak şuny düşünmeli şuny Hudaý taala maňa diý diýipdi uzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleýkum eý bendäm men saňa nagat nygmat berdim sen şolary ýatla nygmaty ýatlamaklykda adam şökürgüzar bolýar adam baryna şükür etse şökürgüzar bolýar baryňa şükür etmeseň baryňy ýatlamasaň näme bolýaň şo seni näşükür etýär-de baryňa Ýatlap Hudaý Tagama Rahym nygmatlaryna şükür etmeklik. Bütin nygmatlyk haçan belli bolýar bilýäňmi? Bir gije gulaň agyrsa, ýatmasaň, ozam şu gulak agyrman dur, şyň nygmatlyk şonda belli bolýar. Bir gije dişiň agyrsa, bilýäňmi? Bir gije burundan nefes alyp bilmeseň ýatjak bolaňda. Tomaşa özi ýatyp başarmaýaň ýaly. Şu burundan dem alman gelmeklik bar-a, beter bir gyn zat ýaly. Bir gün hamana galyň sanjyp, käde-käde sanjyp, käde-käde sanjyp goýberse. Bilýäňmi? Bir gün eliň galdyrjak bolanda galmasa. Biriň keplejek bolsa keplemese. Asyl birje günäde bir sagat kepläp durka dilimiň aşagynda çeşme barda zor diliň öl bolup dur. Şo gurysa. Ha, bir on bäş jaga gözüň kirpik etek galsa göňe galmasa. Şulaň hemmesi nygmat. Otam oturyp bar ahym şo nygmatlary ýatlamaklyk gerek. Allah Taala fezkuru ala Allahi la'allakum tuflihun diýipdir. Fezkuru ýatlaň älä Alla, Allaň nygmatlaryny ýatlaň. La'allakum tuflihun şaýat ki nejat tapasyňyz diýýär bilýäňmi? Şo nygmatlary ýatlamaklykda näme bar? Näşükür bolmaslyk bar. Baryňa şükür etmeliler bilýäňmi? O bir däne jök aýtýarlar-a. Owal eşden bolsaň eşdendirsiň. Öňde bir bir eli ýok, bir aýagy ýok. Aý, bu günden gün bolmaýar maňa diýip, özüni öldürmeli bolupdyr diýýär. Aý, hotkeşi edeýin, özümi öldüreýin, dynaýyn-da diýipdir. Çykypdyr çar tabagyň üstüne, dört tabagyň üstüne diýip. Zyňjak zyňjagyň üstüne diýýär, etekde birini görüpdir diýýär, iki eli ýok diýýär, ony çykaryp ýer diýýär. Bolsam, weh, muň iki eli ýok diýipdir. Meniň ýeňsem bir aýagym bar, bir elim bar diýipdir. Şuň oýun çykarmasy nämeka? Öldürmek bolsaram özümi öldürerin, gidip bir soraýyn şundan diýipdir diýýär-de, nädip ýaň oýun çykaryp, özüniň iki eliň ýok diýipdir. Aýtmana gelýär. Gelýär, etek düşýär. Oň bir ýerde duranok diýip, şeýdip, şeýdip. Oňam, Gardaş, saňa näme boldy diýipdir. Sen iki eliň ýok, meň bir elim ýok. Näme üçin oýun çykarýaň? Gardaş, oýun çykarmak şu arkam gijýär diýipdir. Şuny diýipdir. Näce gaşyjagymy bilemok diýipdir-de. Şoň özi bir okan nygmat-da. Sen şu wagt bir ýeň ot alyp barýaň, gaňryl akanyň gulagyna sen şeýtýäň ahy. Şoň özi ulakan nygmat. Otam Marawada Allatagala olara diýşi ýaly bize-de şo. Fezkurû âlâ-Allâhi leallekum tuflihûn. Allanyň beren nygmatlaryny ýatlaň. Bular näme diýýär? Uzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleýkum, Eý Beni Israýyl men size nagadar nygmatlar berdim, uzkuru ýatlaň, ni'metiyelleti ol bir nygmatyke, en'amtu aleýkum men size nygmat berdim, şo nygmatlar oturyp baha Elhamdülillah şu özüňden gözüňe şükür etmek, Elhamdülillah gulagyňa, Elhamdülillah jan saglygyňa, oglunyň jan saglygyna, Babar şu wagt nagadar hanybazlar bar, müňde-de bir bolýar Hudaý saklasyn. Onuň bir dos oglan bar, adyny aýdyp bermäýin. 6 6 milliard diýipdir şo, men geň galdym. 6 milliard harç etdim ogluma, aýagy ýöreýenak diýipdir-de. Indi almana gitjek diýipdir. Rahatjak aýak ýörüp we oglan guşak diýip gadyry ýok-da, bilýäň. Ha, ony nagada oglan guşak bolýar görseň galby deşik, ýene bir zat. Nagadar zähmet. Onam şu nygmatlary biz ýatlap şükretmeklik gerek. Ta ki biz näşükür bolamaýyn bilýäň. Dogry falany onsy bar, munsy bar, onsy bar ki bizde ýok. Emma nagadar zatlar bizde bar ki halkda ýok bilýäň. Şo nygmatlary ýatlamak. We awfu bi ahdi ufi bi ahdikum eý beni Israýyllar we awfu bi ahdi meni Allahyň wädesine wefa ediň diýýär. Ýagny söz berdiňiz awfu wefa ediň bi ahdi meni Allaha beren ähdiňize diýýär. Şolaň Hudaý talap beren sözi bar diýýär bilýäňmi. Osam siz Beren meň beren sözüňme bar ahym, sizden söz aldym, şo beren sözüňize wefa ediň, men näme, ufi bi ahdikum, men-de öz edip beren sözüme wefa edeýin diýýär. We-de, ştada bulara Allatagala awfu bi ahdi diýipdir-de. Eý, beni Israýyllar, siz maňa söz berdiňiz, şo sözüňize duruň diýip aýdyşy ýaly, Allatagala Tamam adamlara, imanly adamlara, ýaňky sure-i Maidäň başynda näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, awfu bil ukud, peýmanlaryňyza wefa ediň diýýär. Käwagt bolýar hem bir peýman baglaşýaň Hudaý Tagala bilen. Peýman baglaşaňda-da bar-a, başarjak zadyňa baglaşmaly. Meň bir dos oglanym bardy. Bu bendäň ýedi gektar ýeri bar. Men gürrüňlerimiň içinde bir gürrüň aýtdym, şo gürrüňe şowuklanyp, bu Hudaýa bir söz etdi, sözünde durmady. Yzyny Hudaý Tagala çaşyrdy şoň, bilýäňmi? Söz edeňde, sözüňde durmak gerek. Söz edeňde başarjak zadyňa söz et. Başarmajak zadyňa söz etme, yzy gawy däl ýagny. O bir bir däne bir Pygamber Hudaýdan bir dessan aýtýar-da, öňde bir bende dagyň gapdalyndan ýörüp gelýärkä, Birden-de asmandan bir ses geldi diýýär, Eý, bulut bar, falanyň ýerine ýag. Ha? Awaz sesini eşitdiňiz dämi? Onsoň şonda şol ýaňky bende näce, näce adamka, muň ady bulutdan gelýär. Bulda dessur berip durlar. Bar, falanyň ýerine ýag diýip aýdylanda, şo bulduň yzyna çykyp gaýtýar, o-da gelýär daşyrak ýere ýagýar, ýagýar, suwda şallaklap gaýtýar. Hol etek garşyny görse bir adam elinde pil suw agtaryp gezip ýör. Barýar ýaňky bilen gürrüň etýär, sen näme etýäň diýýär oňa. Sen näme etýäň ki Hudaý Taala seňa depeden seň ady tutulyp dur. Palanyň ýerine ýag diýip bulda dessur berip dur. Sen näme etýäň diýende, ol ha esrar etýär ahyr aýtýar şeýle şeýle men malym üç bölýän diýipdir-de. Şu ýerden çykýan zady bir bölege iýer içerim, bir bölekde şu ýere harç etýän, bir bölekde garyplara üşür zekat şoň hemmesini berýän bolmaly-da. Ýa, şu men şeýtýän diýipdir. Olam şo meň dos oglan diýýänim, bu-da bar ahym palançekda ýerli adam, Bu-da özi soraň başyna çekdirmäň başyna men şeýtdim diýdi. Hä diýdim men. Sen bir inşallah-da diýdiňmi, bir boldugyna görä diýmäpdir-de. Men şeýtjek diýipdir ha. O-da soram durubilmedi-de. Oňa durubilmeden nagadar musybatlar şoň başyna okladylar bilýäňmi? Onam ştada görse Hudaý Taala Awfu bil ukud diýýär-ä, peýmanlaryňyzda duruň diýýär-de. Peýman baglaşanda peýmanda durmaklyk gerek. Ýogsam muň yzy nämä barjak boldy? Oňam gyzygyp barşyňa bir zady aýtma ki yzynda durup bilmejek bolsaň bilýäňmi? Bir zady aýt keýzinde durup biljek bolsaň, berip biljek zadyňy aýt, bilýäňmi? Bir wagtda men bilim agyrdy. Oňa bil agyry her näme etýäň gowulanak. O dükdere barýaň, bu dükdere barýaň, ak sakyçmy, gara çörekmi, neftmi, keçemi, hulasa müň bir zat muňa etdim gowulanak. Menden haý 25, 26 ýaşymda, eý, men indi bil agyry galagdy maňa diýen. Gaty men şuňa narahat. Werişde edip beren wagtymyz, oňam şonda hulasa Jepbar pälwan bilen pamyk kesýäs. O Bişruwanyň ýanyna. Waý bi bilen gelýän öwrüp gelşin öýe gelşin Hudaý saňa towfyk doga berdi soň. Doga içinden ýa Alla meni gawat diýen ha. Ýaş başym bili agyr ýaman zatda dogry ýörüp bolanok. Bolsam öýe geldim palla ýatyn ýolmasa ýanyna baň o depe ýyldyzlarda gözläp ýatyn ýene şu ýatan ýerimde doga etdim ýa Alla şu bili gawatsaň men diýdim bir tokly berjek diýdim. Biriniň gurbanlygyna berjek, başaryň gününe berjek ýöne diýdim. Şol maňa toklanmakda ýagdaý ýok. Üç ýyl haram eberdim, o-da iki günde gawy boldy ki ýöne. Näme? Iki günde şu ýörüp barýardym şeýle, bir birini şeýle bir zat ýokan ýalak boldy, şo ýokan ýalak boldy. Wessalam biri aýryp gitdi. Aýtjak bolýanym, şon ýalak bir zada wäde edeňde wädäňde durmaly. Ýa başarjak ýagdaýyňy aýtmaly-da. Wagty sende tagat ýok, Hudaý Taala Awfu bil ukud diýipdir. Wädäňizde duruň diýýär, bilýäňmi? Bir wäde bolýar, Hudaý Taala bizden alypdyr. Şu wagt namazda-da wäde bar-da. Namazda ulakan wäde bar. Näme wäde bar? Hamana. Indi hem üç rekat oturyp aljak, we nahla ýaly rahat etjek, we netruke terk etjek, men ýefçürk ýaly her kim saňa ters bolsa biz bizardyr diýýär Allah. Şu wagt günäge biter çemkän-da, fezaý mejazydan hem üstüne taýýarlar. Fezaý hakykydy seni zor günä garşy çagyryp durlar bilýäňmi? Osam musulman bilen manahym şeýtanyň kafir bilen musulmanyň günäkärçiliginde bir parh barda. Kafir günäligini bilmeýär. Bilýäňmi? Şoňa da israrda bar, şo bilen hoş bolup ýaşap ýa. Iblis de günä etdi, adam ata da gün hata etdi, şeýdemi? Iblis günä edende günähini towjih etdi, şo ugurda gitdi. Emma Adam ata hata etdi, derrew tükene dolandy. Biz Adam ataň oglangyny şo bolup, şeýtanyň ugruna gitmejek bolsak, haýsy bir hata etýäň, birdende gözüň düşaýýar, ünsüň beraýýaň, şol ugurda gidaýýaň, çalasyn dolanmaly, ýa Alla bagyşla meni diýip, bilýäňmi? Dolanmaly, ýa Alla meni bagyşla diýip dolanmaly. Şol ugur bilen gitmelilerden, şol ugra agram bermelilerden. Bir ýerde ýalňyşapdyrsyň, mäzret sahy etmeklik, bagyşla diýmeklik, bilýäňmi? Şoňa israr edip, öz egriňi dogry etmeslilik ýa. O zaman Allah tebarek teala näme diýdi? Ve awfu bi ahdi, ufi bi ahdikum ve awfu bi ahdi. Sadece terjime şu men Allaha beren sözüňize wefa ediň diýip aýtdy-da. Söz beripdirler. Näme söz beripdirler o-da? Sada ulamalar şolaň Hudaý Taala şolardan bir alan sözi bar. Bilýäňmi? Ufi bi ahdikum, men Allahym öz sözüme duraýyn diýipdir-de. Şu alan Hudaý Taalaň wädesi näme? Şolardan alan ähdi-peýmany näme? Ve lekad ahadallahu mithaka beni Israil Onkilenji aýat Sure-i Maidede gelipdir. Hudaý Taala şolardan näme söz alypdyr? Ve lekad ahadallahu mithaka beni Israile ve ba'asna minhum isneý aşara nakiba Gatdan Allah Taala aldy şol beni Israilden mithaka beni Israil Mithak diýenleri bir peýman eken şonda ant bar diýerler. Ýöne söz bermek bar, söz berip ant içmek bar. Emma Allah Taala şu sada näme diýdi? Mithaka beni Israil. Allah Taala şodan mithak aldy diýýär-de. Mithak diýen näme? Bir söz eken şoňa ant içilipdir ýagny. Wa ba'asna minhum isneý aşara nakiba. Allah Taala aýtdy, men şolaryň arasyndan on iki däne serdar çykardym. Wa galallahu inni ma'akum. Allah Taala aýtdy, beni Israil men siz bilen le in eger akamtumus salat namaz dogry tugrusy ýerine ýetirseňiz We ateýtumuz-zekat, zekatyňyzy berseňiz, we amentum bi rusuli, meniň pygamberlerime iman getirseňiz, we azzertumuhum, pygamberlerime medet etseňiz, we agradtumullaha karzan hasena, meni Allaha karzy hasen, ýagny karz berseňiz, ondan hiç bir zat almany, fakat sogap hantama bolar. Hudaý Tagalaň şolardan alan sözi şolmuşdyr. Omala sen ufi bi ahdikum, Men-de öz sözümden wepa edeýin diýýär-de. Hudaý taň beren sözi nämişik osam, Leukeffiranne ankum seýýiätikum, siziň günäleriňizi Allah Tagala osam men bagyşlajak, we leudhilennekum jennatin tejri, ol bir jenneti buşluk berlipdir, ol bir jenneti men sizi saljak, jenneti onuň aşagyndan, min tahtihel enhar, aşagyndan akarlar akyp barýar. Men beren wädäm şo, siz-de öz wädäňize wepa ediň, men-de wepa edeýin diýýär Hudaý Tagala. Soňra näme diýýär? We iýýäýe ferhabun, diňe menden gorkuň diýipdir, bilýäňmi? Namazda iýýäke bar-a, iýýäke. Iýýäke diýen fakat seni diýip aýtdyk. Iýýäke na'budu diýýäň-a. Iýýäke bolan fakat bolýar. Türkmençe näme diňe diýýär-de. Diňe na'budu. Diňe seni ybadat etýäs. We iýýäke nesta'in, diňe senden kömek isleýäs. Her gezek Kuranda iýýäke gelse diňe seni, iýýäýe gelse diňe menden diýýär. We iýýäýe ferhabun. Diňe meni Alladan gorkuň. Ýagny dünýe mal derekli, ýene bir zat derekli söz döwmäň. Bilýäňmi? Magam mensep derekli, haýsy bir zat derekli sözüňizi döwmäň, imanyňyz bar ahim tersi, imanyň tersi ýaşamaň, diňe meni Alladan gorkuň. Ýa beni Israil, eý Israiliň oglan-uşaklary, uzkuru ni'metiýelleti en'amtu aleýkum, Men size beren nygmatlarymy ýatlaň, we awfu bi ahdi, meni Allaha beren sözüňize wefa ediň, ufi bi ahdikum, meni Allahda öz sözüme wefa edeýin, we iýýäýe ferhabun, has meni Allahdan gorkuň, we aminu bima enzeltu musaddikan lima ma'akum, we la tekunu awwala kafirin bih. Ve la teşteru bi ayati semenen qalila ve iyyaye fettekun. Terjimesini aýdyp bereýin. Ve aminu iman getiriň näme? Bima enzeltu ol bir Kurany ki men şony inderdim. Musaddikan lima ma'akum ol Kurany ki tesdik etgüji halynda ol Towraty ki siz bilen. Ve la tekunu evvele kafirin bi şu Kurana awwalky kafir bolmaň. Ve la teşteru satmaň bi aýati men Allanyň ahkamatyna semenen kalila azajyk metaga men Allanyň kelamyny azajyk metaga satmaň ve iýaýe fettekun has meni Alladan gorkuň diýipdir. Ve aminu bima enzeltu iman getiriň nämä meniň inderen kitabyma diýýär. Wada şu wagt şi bir maruf jumla bar bilýäňmi? Men äwwelimar eşdemde eý waý bi kefi diýdim bilýäňmi? Heli ha Huda ra gabul daran, weli Huda ona ra gabul nadare diýýär. Ne gadar adamlar Hudaýy gabul etýärler. Din diýýärler, pygamber diýýärler, şerigat diýýärler, emma Hudaý şolary gabul edenak. Näme diýip, şony Hudaýyň aýtýanyny. Inälikem wada Kuranda şuň hakynda muhtelif aýat bar. Allah teberek we taala o kafirleri ki cehennem bilen gorkuzypdyr-da. Emma imanly adamlardaki iddiaý imanlary bar, şolary-da Hudaý taala gaty gorkuzypdyr. Oňam sahabalar Pygamberimiziň ýaranlary çünki Kurany düşünýärler, şolaryň ulukan gaýgysy şonmuşdyr ki men munafyk bolamaýyn. Men munafyk bolamaýyn diýip gaýgy etýär. Näme diýip? Şonça aýaty Kuran bar ol. Inälikem Sure-i Nisada 60-njy aýat 61-nji aýat ta etek gaýtýan 65-nji aýata çenli Allah Taala bir jamaat bilen söz açypdyr. Bir siri erkeklerden, bir siri heleýlerden ki iddialary bar, imanyny bar diýip diýýär-de. Emma Hudaý Taala men şolaryň imanlaryny kabul etmeýän. Näme üçin? Aýatyň terjimesini okaýyp bereň bolýar. Alam tara ilellezine ýez'umuna Aý Muhammed Mustafa sen gördüňmi? Alam tara aýa görmediňmi ýa gördüňmi? Alam tara aýa görmediňmi ýani gördüňmi diýip aýtdygy. Alam tara ilellezine aýa gördüňmi ol bir adamlary ki ýez'umuna iddialary bar gümän etýärler ennehum amanu bima unzile ileýk Olaň imany bar diýip iddialary bar, sen Muhammed Mustafa inen Kurana, We ma unzile min kablik, ondan owal geçen pygamberlerde imanymyz bar diýip näme etýärler? Ýez'umun, güman etýärler diýýär. Iddialary bar, biz imanymyz bar diýip aýtýarlar diýýär. Emma näme etýärler? Ýuridune ýetehakemu ilet-tagut, tagut diýenleri Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna ters her bir zat bolsa, şoňa tagut diýerler, bilýäňmi? Bular näme etýärler? Ýuridune ýetehakemu ilet-tagut, aralarynda gürrüň düşende, halaldan, haramdan, mirasdan, ýer pöleşmeli, haýsy bir zat bolanda, erada etýärler, eýetehakemu ilet-tagut, Hudaý bilen pygamberiň şerigatyna ters şolara höküm etdirjek bolýarlar diýýär, bilýäňmi? Gidip başga bir ýerden öz Ýagny, hökümlerini şerigatyň başga bir aýtmadyk ýerinden, şerigatyň tersine şolardan höküm yzarýarlar diýýär. Wa kad umiru en ýekfuru bih, halinki emredildi şolara, en ýekfuru bihi, ki Hudaý bilen pygamberden gaýryk näme etsinler, inkar etsinler. We ýuridu şeýtanu en ýudillahum zalalen ba'ida, şeýtanyň-da eradasy şu bolýar ki şolary gümrah etsin. Yzyny açyklapdyr Hudaý Taala. We iza qile lehum her wagtyky şo mudde'iýany imanma men musulman diýip aýdylýan adamlar emma Allah Tagalaň ýanynda munafyk olara her wagtyky aýdylanda ta'alew geliň nämeden ýaňa ila ma enzelallah Allanyň iberen kitaby bar inälekem we iler resuline pygamber bar şerigat getiripdir gel aradäki gürrüňi Hudaý bilen pygamberiň aýtýanyny getir diýip aýdaňda Olar näme etýärler? Ra'eýtel munafikin, şo munafyklary görersiň, häki mudde'iýane iman, imanymyz bar diýip aýtýarlar, emma Allah Tagalaň ýanynda imanly däl, olary görersiň, ýesuddune anke sududa, senden diýýär durýarlar, senden durmaklygyny, ýagny şerigata razy bolup gelmeýärler diýýär. Diýýärmi? Hudaý Tagala şolara näme diýýär? Ýez'umun diýýär. Iddialary bar, imany bar diýip diýýär. Şu günki günde şo türkmen ilde miras bolsun, ýer dawasy bolsun, haýsy bir zat bolsun, şerigat ýoldan asyljak bolup durka, pytada basyljagyny bilip, pasga barsa, datga barsa, oň üstünden häk etse, şol adamda-da äýnen şulaňky ýalak mynafyk adamda ýaly. Ýez'umun, imanym bar diýip aýtýar. Emma Hudaý taala näme diýýär? Munafyk şolar diýýär. Ra'eýtel munafikin, şo munafyklary görersiň, ýesudduna anke sududa. Şerigata barma bolsa, bärde durýarlar diýýär-de. Hiç hereket etmeýärler. Yzyndan 65-nji aýatda näme diýýär? Fela we rabbike la yu'minun eý Muhammed Mustafa seniň Rabbyň Allaha kasam la yu'minun iman getirmeýärler diýýär. Ýagny imanlary kabul däl. Lekin saby tefsir maruf Kuranda mu'min nemi başan, imandar nemi şewen, imanly bolmaýarlar, mu'min bolmaýarlar. Haçan çenli? Hatta yuhakkimuke fima şejara beýnehum ta zamany ki seni Muhammed Mustafany öz aralaryndaky dawada seni hakim aýlandyrmasalar, summa la yejidu fi enfusihim harajan mimma kazaýte we ýusellimu teslima soram seniň eden hokmuňa çyndan boýun alypda kepsiz gürrüňsiz turup gaýtmasalar Allah Taala fela we rabbike la ýu'minun imanlary ýok şolaň diýipdir bilýäňmi? Hudum şo taýdan maň aýtjak bolýanym we aminu bima anzeltu iman getiriň ol bir Kurany ki Hudaý Taala inderipdir iman getirmek ýöne Kuran meň kitabym diýmek däl. Näme? Meň şerigatym yslam diýmek däl. Belki Kuran diýşiň ýalak, yslam diýşiň ýalak, şoňa baş goýup tabarahym şo suratynda şoň hökmüne razy bolmasaň, ýöne diliň bilen aýdyp duran adam bu dünýede musulmanlardan saýylýaň, ertir kyýamat güni otada kafyrlaň-da iňki eteksinden bolýarsyň. Sahabalar şu zatlara düşünip gorkupdyrlar bilýäňmi? Ýöne biz bu zatlara düşünmänsek, ýa dogry düşündirilmänseň biz aý bäş wagt namaz-a okaýas diýip barahym, hoş. Aga şu wagtam mana täze Türkmenistanda şo bir Akgazy Pul ýygnamana bir ýol açypdyrlar şo bilýäňmi? Alla bilýär, Pygamber Hudaý salamyň saçy bar. O saçyny Barahym Mowsum heşde zatda syrypdyr, bölünipdir, mübarek saç alyp galypdyr, saklanypdyr, kabul aga, hemmesi kabul. Mekgede-de bar, Medinede-de bar, Türkiýede-de bar. Meň habarym bolsun Hindustanda bir näçe sany bar. Indi gelipdir şoň Alla bilýär kimiň saçyny. Meselem, dogry Pygamber saçy bolsun da şo. Gelip şony heleýke gatyşdyryp, zat edip, şony awşap bir gapdalynda bir halta 50 müň tümen dol, 50 müň tümen. Wallahy ýerine şudan alyp barýan ýaly dogruja Kuranyň üstünden iýmek şi. Näme? Şerigatyň üstünden iýmek şi. Awala sen ki ahun molla bolup gelip-de heleýke gatyşdyrmaklygyň, şerigatyň dogruja ters zadyny edip-de, o tarapdan pygambaryň saçyny äketmekligiň, bu tarapda sep tutup duran adamlaň ýüzden 90 sekizisiniň sakgaly ýok, günde-günaşa pygambaryň sakgalyny aşgarlaryna guýup duran adamlaň, sen gelip şo saçyny awşap, ýene bir zat edip, seň näme görjek günüň bar? Täze dilewarlaryň biri näme diýipdir bilýäňmi? Siz sahaba bolýaňyz diýýän-ä olara. Bilýäňmi? Siz pygambaryň indi özüne görülmediňiz, hawa, saçyny gördüňiz, hawa, siz sahaba bolýaňyz diýip aýtýan. Kuran näme diýýär bilýäňmi? Kuran şerigatyň hokmuna görä bolmadyk adam, şerigatyň hokmuna razy bolup-da, şerigatyň hokmuna zerer çekjek bolanda, o paska, datka, ýene bir zada gitýände Hudaý Taala munafyk diýip dur. Aga gelip bir däne saç bilen awşap, şu pulum pul ýygnap berler bilýäňmi? Şuňa şerigatyň üstünden bar ahym. Pul ýygnamak diýerler ki, aslen halal däl. Türkmen sadaçylyk da bilýäňmi? Türkmen sadaçylyk hadaçy gözüň ödeni bedgat ýeliň arasynda şu zatlar kän. Biziňkiler o zatlara ynanmaýar eken elhamdülillah. Şu bärdeki özlerimizdeki bar ahym, o danışman kakadan gidip gum getirip daşyna aýlanyp bereli bar, şola ulakan betbagt diýilýär bilýäňmi? Şundan getirip aýlanýarlar diýýär. Danışman kakadan gum getiripdirler diýýär. Ha gözi bilen görerler bar. Getirip-de palan obada diýýär, şonuň daşyna aýlanýar diýýär millet. Näme şygadar bir türkmende bir sadalyk bar nagadar ýörerde. Türkmende gawulyk kän ki, ökde ýerine ökde ýöne sada ynanjaň sada diýýän bilýäňmi? Türkmen beter ynanjaň ýöne. We aminu iman getiriň bima anzaltu ol bir zady ki men Allah nazil etdim ol Kuran bolýar. Kurany ki musaddikan lima ma'akum siziň öz ýanyňyzdaky kitaba tassyk etýän halynda. Kuran gelipdir Towraty inkar etmedi Hudaý Taala. Kuran, Towrat Allahyň iberen kelamy, tährif edipdirler-de, degişdiripdirler. Ve la tekunu awwala kafirin bi Allah Tagala näme diýýär? Awwalky kafir şu Kurana bolmaň diýipdir. Awwalky kafir bolmaň diýip näme diýip aýtdyk diýýär? Haýsy bir adam bir telekeçilik başlasa, soňram haýsy bir adam şu telekeçilige taby bolsa, şoň günäsi awwalka-da ýazylýar diýip. Şu wagt Adam aleyhisselam ogly Gabil adam öldürdi. Şu wagt Jengi Jahany Jahany evvelde nagat adam öldürildi. Jengi Jahany dowamynda nagat adam öldüriler. Nagat kyýamçy adam öldürjek. Her nagadar adam öldürse, öňçe şoň günäsi kimiňki? Gabile ýazylýar diýen. Soňram bular ýazylýar. Gawy işde şeýle. Bir adam gawy işe bonýan güzar bolsa, soňram her bir adam şo gawy işi etse bar şerigata görä. Bilýäňmi? Şoň sogaby şoňa baryp durjak ýa. Ýöne bir şey gawy iş bolsa-da. Haçan bir iş gawy bolýar? Kitaba görä bolsa. Haçan bir iş kabul bolýar? Şerigata görä bolsa. We aminu bima anzaltu musaddikan lima ma'akum we la tekunu awwala kafirin bi we la tekunu bolmaň awwala kafirin bi şu Kurana awwal kafir bolmaň we la teşteru bi ayati semanen qalila satmaň bi ayati men Allanyň ahkamyny semanen qalila azajyk metaga diýipdir bilýäňmi? Meni Allanyň ahkamatyny azajyk meta dünýä satmaň diýip aýtdy. Soň Hudaý Tagala näme diýýär? Kul meta'ud dunýa galil diýipdir. Dünýäň matasy şu durşunyň özi azajyk diýýär Hudaý Tagala. Ýani dünýäň matany diniň diniň ahkamatyny dünýä satmaň diýip aýtdyr. We iýýaýa fettekun has meni Allah Tagaladan gorkuň diýýär. Näçe dagy boldy ders berip duranma? 40 dagy boldumy? O zaman şu taýdan bolsa şu taýda ulamalar bir höküm çykarypdyrlar, we la teşteru bi aýati temenen qaliladan. Ki meni Allanyň ähkamatyny azajyga satmaň, ýöne Kuran okyp pul almaklyk haram diýipdirler, bilýäňmi? Kuran alyp, Kuran okyp pul almak, hatym çykýar, palança, meň ýanymda palança hatym bar, bilýäňmi? Onuň şoňa pul alýarlar, bilýäňmi? Şu zatlar dogruja haram ýöne. Sen hatym, a sen bir ulakan gürrüň bar. Hatym çykyp saklamaly diýýäniň manasy ýok şu şerigatda. Şoň şo özi men hatym okaýanda, men şu hatymy Fakat öz eneme bagyşlaýyn. Fakat pygamberimize bagyşlaýyn. Hemme pygamberlere bagyşlaýyn. Hemme enelere bagyşlaýyn. Hemme dirilere, imanlylara, hemme ülkeden adamlara bagyşlaýyn. Şuň sogaby azalmaýar diýýär. Düşündirip bilýärmi? Ýa men bir adama bagyşlasamda şo sogap barýar. Men müň adama bagyşlamda meň bir hatym bölüşdirilmeýär diýýär, taksim bolmaýar diýýär-de. Eýni şol müň hatym ýa müň adama ýetýär diýýär. Bir hatym müň adama her haýsy düzägene bir hatym ýetýär diýýär. 100 müň adam bolsun. O wagtyka Hudaý Taala öz fazlyndan şu form berýän bolsa, şu form Hudaýdan umyt edilýän bolsa, men hatym okyp saklamaklygyň näme manasy bar? Mana barmy şunda? Agajan men şol Kuran okaýan. Men hem şuň sogabym bar agamy. Pygamber Hudaýsaň özüne hemme pygamberlere, hemme şoň ýaranlaryna, hele erkek imanlylaryna Tamam imanly erkek adamda, imanly zenana, ölüp giden imanly erkek, imanly zenana, has ejem dädem palan palan ruhuna bagyş etdim ýa Allah, bagyşladym, ruhlaryny hoş et diýip men doga etýän. Meň tertibim şeýle. Bäş wagt namazymda şeýle bagyşlaýan. Wagty men bäş wagt namazyň sogabyny men bagyşlamda menden-de azaldylmaýar, olardan azaldylmaýan bolsa men näme üçin şoňa bahylçylyk etmeli? Manasy ýokda şeýle dälmi? Men doly bagyşlap berşim. Om hatym okyp hatym saklap palan ynsaňa bir däne hatym bar bir zat şyla hiç haýsy gerek zat däl we gynansakda nagadar ýerde gazanmana bir ýol bolugul-da. Bilýäňmi? Gazanmana bir ýol bolugul. Ol laýwa gelýän adam hem maşatjan bar, ahun näde bu bolmaýar biz ýaman öwrendik pul bermäge diýýär. Indi diýýär, pul bermän diýýär, göwnümizde ýalan ýaly diýýär. Şu hätmi üç ýüzden, bäş ýüzden geçirmesek diýýär, haky öwrenipdirler ha bilýäňmi? Ana hatym diýýär, ýalan ýalak şu wagt bize diýýär. Onsoň şu taýdan we la teşteru bi aýati semenen qalila Kurany dünýe meta satmaly. Ha, dünýe meta satmaly. We ýa fettakun. Diňe menden Allahdan gorkuň. Garypçylykdan gorkmaň. Hudaý Taala berjek bolandan soram, ol güman etmeýän ýerden bize hetmin berer. Dersimiz çakýança bolsun. Allah Taala kabul etsin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allah razı olsun.